Türkmenistana hac ziyaretynyň töweregine para peşkeş aladalarynyň arasyna Türkmenistanly musulmanlar haja taýýarlyk görýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu ýyl ýurt boýunça hac ziyaretyne uruduljak adamlaryň anyk sanynyň heniz takyk däldigini, ýöne her welaýetden 150 töwereg adamyň Saudi Arabistanyna urudulmagyna garaşlýanlygyny habar berýär. Ýöne habarçymyz haja dalaşgärlerden $3000–3500 aralygyna tölew talap edilýändigini aýdýar. Ikinji habarçymyz bilen gurrundaş bolan hac ziyaretyna dalaşgär bir Türkmenistanly şu ýyl hac ziyaretyna her welaýetden sähelçi adamyň gitmegine ruhsat berilýändigini, ýöne ziýaraty dalaşgärleriň sanyna goşulmak üçin din resmiýetleriniň araçlaryň üstü bilen özünden ilki $3000, soňra $4–5.000 meşburine tölew soranlygyny gurrun berdi. Hökümetçi Türkmen portalyna.com neşri aprel aýynda Saudi Arabistanynyň bu ýyl Türkmenistana 2083 haç kwotasyny berenligini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti her ýyl döwlet goldawy bilen 160–180 töwereg ziyaratçyny Saudi Arabistanyna haç ziyaretyne uradýar. Adatça hac mevsiminiň öň ýany Türkmenistanyň prezidenti ýörüýti buýrugy gol çekip Türkmen howa ýolları kampaniýasyna Saudi Arabistanyna gitjek ziyaratçylary mowut uçar gatnawy bilen öpçün etmegi tapşyrýar. Ýöne geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl döwlet medeniýeti prezidentiň bu wagtdaky buýrugyny heniz çap etmedi. Galy berse Türkmenistana hac ziyaretynyň guramaçylygynyň töweregine para bermek türkmen hajylarynyň ziyaretyna kölege salýar. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy 2019-njy ýylyň sentýabryna Mekke we Medine ziyarety edýän raýatlaryň käbirinden aýratyn uly meçberde para almakda aýplanýan resmiýleri görkezdi. Döwlet mediýasy Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýetiniň hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň din guramalary bilen işleşmek bölüminiň 3 hünärmeniniň wezife ýetýärlikleriniň öz gara nefsleri üçin peýdalanmak we hac ziyaretyne dalaşgärlerden para almakda aýplanýanlygyny habar berdi. Resmi habarda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň baş prokuraturasy deriňewler netijesinde 2018-nji ýylyň sentýabr aýyndan 2019-njy ýylyň iýul aýy aralygyna ýol berilen hac para horlugynyň üstüniň açylanyny habar berdi. Döwlet telewizionyasy şonda elleri gandaly resmiýleri tob edýän görnüşde görkezdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy hac ziyaretynyň töweregine para bermek aýyplamalary bilen bagly ýagdaýlar boýunça ýygyderli habar berip gelýär. Ýa-ni ýakyna habarçymyz bilen gurrundaş bolan uly ýaşy bir Türkmenistanly özüniň 2000-nji ýyldan bäri hac nowatyna ýazylýanlygyny, ýöne 20 ýyldan gowrak wagt bäri öz nowatynyň ýetmeýänligini gurrun berdi. Eger men para berip biriniň nowatyny alsam, meniň hac togabym puç bolar. Meniň nowatym hinizem ýetenok. Men bu ýyl hem hac ziyaretyne gidip bilmejekdigime gynandym diýip Türkmenistanly dindar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň daşary ýurtlara malasyryň ilkinji resmi däl saparynyň çägini 1-2 ýylyna mukaddes Mekke we Medine şäherlerini ziyaret etdi. Islam inanchyna farz hasaplanýan hac ziyareti musulmanlaryň aý seni namasynyň 12-nji aýynyň, ýagny Zülhicce aýynyň ilkinji 10 günlüginde amal aşyrylýar. Bu ýyl hac mevsimi 7-nji ýyl 12-nji ýyl aralygyna gabat gelýär. Hac mevsiminiň 3-nji gününde musulmanlar Gurban bayramyny belleýär. Saudi Arabistany hac ziyaretyny istek bildirýän adamlar üçin her ýurdun musulman ilatyna laýyklykda ýörüýti kwota hödürleýär. Saud häkimetleri bu ýyl özleriniň 1 million töwereg ziyaratçyny kabul edip biljekdiklerini elan etdiler. 2017-2018-nji ýyllarda guruply hojuluklar köp para pul hödürläp haja gitdiler. Ýyly-ýylyna her ýyl giden adamlar boldy diýip 20 ýyldan gowrak wagt bäri hac nowatyna ýazylýan Türkmenistanly gurrun berýär. Türkmenleriň arasyna hac ziyaretyne amal aşyran adamlar aýratyn sylaw hormaty münasip hasaplanýar. Ýöne mukaddes ziyaretyň töweregine para peşkeş dinarlary alada goýýar. Bu ýyl haja gitmek üçin $4–5.000 pul berjeklerim tapylypdyr. Men razylaşman ýyzyma gaýtdym. Bu ýyl ýene para puly ýokurlandyrypdyrlar. Päk ýürekden eden arzu dilegim puç boljak. Halal zat galmandyr bu dünýede diýip Türkmenistanly musulman anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär.